Bugün köp oturup enelerimiz hakda pikir etdim. Enemiz bolmadyk bolsa biz bu ýagty jahany görmezdik. Enelerimizi näçe begenlersegem az. Çünki dünýäde taýsyz gözellik bar bolsa, şol gözellik diňe ene kalby bolup durýar. Dünýäde iň mukaddes, iň näzik zatlary bahara deňýärler. Bahary enelere deňýärler. Sebäbi baharam eneler ýaly owadan. Eneler ýaly mehriban. Edil enäniň perzendiniň didaryndan, perzendiniň ene mehrinden doýmaýşy ýaly bu dünýäniň söýgä beslenen günlerinden doýma ýokdur. Canım ejem, käme doglan gunuňyz gutly bolsun. Ah, men mehrem ýerli jan ejem. Size näle söýýänimi bir bilsediňiz. Mehriban dogallar, ejeňizi aýaň, söýüň ejeňizi, oraň ejeňizi. Sebäbi ejeler bu biziň ýerdäki periştelerimizdir.